Näme üçin baly şeýle dat ýan dadandan soň süýjülügi galmýar. Ýudandan soň. Ya dat makan süýjülügi näzirdi belli däl. Emma didarlaşanda sataşma kandy süýji, sataşyp oty kandy süýji. Soňramda hiç şoň süýjülügi göbermeýär adam diýipdirler. Aham ak niyet, ak iman menen didarlaşmak ballanla süýjidir diýip ulamalaşan ýazyp goýupdyrlar. Rawa. Şoňa peçat diýen mohra möhür bolup goýupdyrlar. Ak ýürek bilen didarlaşmak ballanla süýjidir diýip. İmanın bilen didarlaşmak, imanın bilen mehabbetleşmek hakikat Peygamberimizin ak sünnetindendir aleyhissalatu vesselam. Gaw düşünün näme diýänmi? Şu zamanlar ulu milletin men bilýän, men sowatly diýen adamlar, men pully, men owadan diýen adamlar, aýaldan erkekden men tanşymkän, men zeren, men hakylly diýerler. Heleyden erkekden hem ekşiň bir derdi bar. O da näme? Biz diýe ýüregimiz howluk diýdi. Ýüregimiz agzymyzdan çykyp barýar. Kä wagt öz-özümiz aglasymyz gelýär diýe. Ýa dark diýäsiýär. Ýoksa da pulydykän, ilmydykän, ýokary okuwlarda okypdyr, zerenligidekän, owdaldygydykän. Näme diýip şeýle bolýar? Şol günme-gün oturşýan ak ýürek bilen didarlaşmaga adalansaň düşündirip bildimmi? Bir direk didar adamda bolsa ýürek darkmylan aýrylýar. Ýüregiň giňimege sebep bolýar, ýüregiň jaýlaşmaga sebep bolýar. Emma günme-gün adamlaryň gaflary gulp bolup barýar, biri-birine gatnaşmak, ak ýürek bilen didarlaşmak aýrylyşyp barýar. Adamlaryň ýürek howsalalary artýar, ýürek kysmalary artýar. Şuna bizim öz şäherimiziň içinde bir tofar öýle bar. 50 ýyl bäri ýaşap häzir gasyny bir adam girenak. Ne sadaka diýip, ne üýşmelek diýip, ne märeke diýip adamdagy bir gün öýünde sadaka bolup adamla üýşähde ýüregi ýarylyp barýar. Şu hafa bolajak ýanak, bir tuw dökülajak ýanak, ýa oglançyklaň bir ýerine hafalajak ýanak, ýüregi da ýarylyp barýar, basymrak adamdan gidenini gowurýar. Hem o jürek yüreklerde, öýlerde bereket ýok, nur ýok, süýjülük ýok, öýleri garaňky, özlerde dünýeden ýadagly. Awa, oňa bir dert bolýandyr. Ýürüýte bir tüklerle bolýar, doktor diýäňmi? Bir doktorla bolýar. Ýürüýte hamana bir adamlar wagt ýaly, ay men ýüregim darkyýar, mydam aglasym gelýär. Şiştat bilen kepleşedim gelene, bir guşa girip oturasım gelýär diýilýän bir tukdary bardyr. O jirekler şoňa kän gatnaýar. Ne ak didar ýok bolansaň, guşa girip oturasy gelýär, aglasy gelýär, bir dogry ýaşaýyşy girip bilmeýär. Hulasa begendirdiňiz, Hudaý ýaşaýyşyňda bereket bersin, süýjülük bersin, nur bersin, ýaşaýyşyňyz bereketden dolu bolsun inşallah. Aýtdym gel. Häzir çekme saklaýlym emmi. Saýjudan nawr habarlayn, häzirdir bolayyn. Saýdu istigar. Haçan işdeňek? Kinniden o her bir gelip onu kinnin geliydi. Onu Doğru. Hücreden işdeňim ýa? hücreden istigar. Burada çaýjap ýanda goýdylamy? Şu Qur'anyň insan suresi var. Şondan açyklap berseň jemler. İnsan 114 sure var. Aýdýar. O muallim diye. Men esasy wagty aýrat. Eýlemi, onu berdi. Ona häzir bir mal wagt boljak gäde meni bir ýerde köpleşip durlar. Onu bilim gitse onu, bilim gitse. Ýok, jiret nädir dur. Bunu versen. Mehman hatip. Atla hoca diye. Eýlemi, ewlatmy tüweleme, bereketler. Yo häzir muny ýumurtakla. Yo men aýrarym gerek gelýär. Bolýa, salamat. Bolýa, salamat bolun. Hawa, aham Halim oğlu Nurcan habarlaşdı. Ama ben inşallah akşama koklar nidim. Ama akşamdan sonra bir şehrin içinde küçük bir yenicik üç Ay tuvaleme mihman yetki mi? Ve de nesip ettir o da şükür ediyoruz. Selamat bolun. Bir hazır evlatcan bir ulu milletin içinde beter başımçılık. Allah gayret. Hawa amin. Näme bir çağası bolýar.
ya meridi var, ya nikahı var. Ohom ya bir zada ayrılıpdır. Am yönü baramda şu barsak bir 3-4 daqiqa gurrun mermeni sebep bolýar. Bir bärik bolur tamamen bar ýangdy. Dine gaşyn bolardy. Yoksa ştalarda ahun boldy känniýek daýyn. Onu da bir kadar öýle baş gümmedim öýdünni. Häzir ömründe bir ahun öýüne girmändir, mol öýüne girmändir. Yoksa bollahym, bollany bilen ya meselen ay bir tadaqada 3 belekde girip çıkandır, ýürüýte oturşulmandyr. Din adamlarynyň daşlyk kän. Çölüm Allah razı bolsun, hayrlyny ýatsar. Selamat bar. O aýtjak bolýanym, her kim bir tataşjak diýse oňa wagt goýýarsyn. Peýda belkim oturşsa eseralar dininden dip. Ya şuň erti bilen neştadadym. Saat 11 çeli. 30-40 hili gelip gitdiler, olar wädeleşdik gelen dip. Oňşam wagty hede gelen diýen, ya hawam ýok. Oňa makty hede gelen diýen, gelse belkim bir iman al. Allah kuwat bersin. Aham bunu akşamdan sonra bir yerik wadi etdik näçe ýeri. Bilem ýerden ýolaksan soň Yo, on demede men başym şulukdan aýtýan ýok. Sağ ol, ýa düşünýär. Berman näme bir oturşyk. Halifam aýtdyr, ziparaty. Boş goýurmela diýdi. Dünýäňiz ahiretiňiz awat bolsun. Men bir ýeňiljekinde sowga çykyp berýin. Aham ýa-da bolny Nurjan ýerde bir geldi can. Alhamdulillah. Yo şu bu de stule yoksa derman keyip oturuşda kawa.